Açacağız. Yapacağız. Açacağız. Yapacağız. Şular ýaly formatdaky telefonlara men diýsen serasaplyk bilen garaýan. Как будто бы indik separ açaňda içki ekran ele geläjek ýaly. Eplenýän ekranly telefonlar barada men ilkinji separ 2016-njy ýylda Vkontaktda bir gruppada okapdym. Şol postda Samsung kompaniýasy özüniň eplenýän ekranlaryny patentlet diýip aýdyrypdy. 2016-njy ýyl men 1-nji kurs talip. Kellede polny Aziýada taýynlyk. Şo wagt bir öňümden çykyp, ýene 1-2 ýyldan eplenýän telefonlar çykar. Olaň bakasam ýöneköy flagmanlan kıyalık bolar diýse, dostum azar vermeýdi, gelmedalym, atrabot ketmäne barýardım diýip ylgak giderdim. Ýöne ina bugun Garant Mobile'ın kömegi bilen meň elimde Xiaomi Mix Fold 3. Gelin bu telefon bilen ýakyndan tanışalyň. Kimin 23-nji ýylyň awgustunda görkezilen flagman. İçinde elbette şo wagtyň iň bet prosessory bolan Snapdragon 8 Gen 2 prosessory oturdulan. Oňa ýollaş hökmünde 12 ýa 16 GB RAM, çeýlekem 356-dan 1 TB çelni himiçelik ýat oturdulandyr. Bulan üçüsi edil MCN Trio ýalyk işleýänler. Bu telefonyň altsana kamera bar. Elbette kameraların sany suratın hilini görkezenok ýöne daşda görüpdäkileri haýrana galyryp bilýär. Mi Mix Fold 3'ün esas kamerasy 50 megapiksellik, oň gapdalynyň 2 sany 10 megapiksellik, biri 3.2x zoom üçin, beýleki bolsa 5x zoom üçin niýetlenen obyektivler, şeýlehem 12 megapiksellik ultra giň obyektiv oturdulandyr. Selfie kameralaryň ikisem bu telefonyň 2 sany selfie kamera we biri içinde bir daşynda, ikisem 20 megapiksellik. Ýöne gelin hakykata seredeliň. Bular ýaly telefon alýan adam ony surat üçin alanok. Ýöne muňa garamazdan telefon suraty erwedem düşürenok. Elbette häzirki wagtky flagmandan izinden oňa daş ýöne gaty bideregemde. Bular ýaly telefonlar alýanlaryň esasy maksady ol beýleklerden tapawutlanmak. Hakykatdan bu telefon sizi daşda görüpden tapawutlandyrýar. Bir kararı varıp kafeýalaň birine nahar gelýänçe erwestiren bolup içki ekrany açyp bu telefony ulanyp başlaýan bolyn 15 Pro Max ulanýanlarym saňa seretdi. Dogry düşünüň oglanlar. Hemme kişi telefony diňe PUBG'de oýun oynamak üçin alanok. Her kimiň telefon saýlaýşy başgaçarak. Köp kişi telefonlary oýun üçin alýar, käbiri kamerasy üçin alýar. Has köp bölegi bolsa jynsıramak üçin alýar. Mi Mix Fold 3 hem bu funksiýonlaryň hemmesini ýerine ýetirýär diýsegem ýalňyşmar. Telefonyň beýleki karakteristikleri barada aýtsak, onda bul hakyky top. Ullakan 8.3 düýmlik 120 Hz'lik LCPO AMOLED eplenýän ekran. 6.56 düýmlik edil şo tehnologiýalaryň hemmesi ulanylan daşky ekran, 67 wattlyk çalp zaryadka hemde 4800 mAh batareya. Bu telefonyň ekranam diýsen gowy, ol bir gün gurrumsyzam işläp bilýär. Egerde siz bu telefony ýa-da şuňa meňdeş ütköşejek başga telefon arasyňyz gelse, onu Garant Mobile dukany bilen habarlaşyp bilersiňiz. Olarda hemme kişiň arzu etýän 15 Pro Max'ından başlap hiç ýerde ýok ZTE Nubia 60 Ultra çelini badyr. Edil şu wagt ellerinde ýok bolsa da 3-4 gün dowamında getirip berýänler. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.